Hemmeye salam aleyküm dostlar. Amerika'dan hemmeye başoy privet. Bugün kızıklı olan soraklarınıza cevap verecek. Yine şunun yalı görüyorsunuz dostlar, vışkada işleyiz. Bu vışkada neçe kazanıp bolya. Şu soraklarınıza şu gün cevap verecek. Bu işe yerleşmek için sertifikat almalı. Sertifikatlarım okap almalı. Köpüsünü online okamalı, köpüsünde barıp özünün okuğuna barıp okamalı. 3 sanısını ben online'ın üstünde aldım. Online okap aldım 3 sanısını. 2 sanısından живой barıp okuğuna girip aldım. Ondan önce bu işe ne edip yerleştim. Bu işte benim yezdem işleyer. Yine şöyle az görkezip geçecek kim? Normal mezne? Salam aleyküm Guam подписчиклары. Bu işte dostlar bir ayın içinde $12.000'dan $15.000 aralık kazanıp bolya. Kimdirin hövesi bar bolsa şu anda komentarda yazınlar dostlar. Siz için ne xili ol az mı summa ili köp mü summa? Şu anda komentarda yazınlar. Özmeyen yalanız dostlar. İnteresli bolya okumak, kızıklı bolya. Hemen salam aleyküm dostlar. Özlüğünüze ona seredin. Salam, men adım Erkin. Şu gün men size Taxtavazar we Kuşqa seyahatym görüň bermek isleýän. Her şäherde bir günden boldum, ýöne ýygynan täsirlerim köp boldy. Taxtavazarda güläliklerden dogly baýraklary görmek istedim, ýöne yerli ilat bir hepde mundan gülleriň mewsumyny gutarandığını aýtdylar. Soňa derek Yekowok diýen ýerine bardym. Yekowok TV del, onu adamlar takminan 1500-2000 ýylmynyň emel döretdirler. Onun adynyň belli bolşaly bir ýerelget var we Murgap deriýasyndan 150 metr ýokarlykda ýerleşýär. Yekowok näçe gat bolanyny bel del, häzir hem gady wagtdaşy işler geçirler, ýöne şu wagt seýahatçylar 2 gatyň otoglaryny görebilýär. Otoglarda maşga gowaň içinde azyk ammarlar hemem maliýataklara çen bolupdyr. Umuman Taxtavazarda gezelenje edip ondan soň Kuşqa tarap ýola düşdüm. Kuşquda 20-nji asyryň başynda Russiýa imperiýasynyň iňin ortana okadyna ýerleşen we Romanov dinastiýasynyň 300 ýyllygyna hemde demir ýol gurulşynyň tamamlanmagyna bagyşlanyp haç dikilipdir. Ölen soň kempinge geldim. Şurada ahranlar kofe içip berdiler. Telefonumu zaryada koydum. Şu adam Bagdala var ya, Bagdala'da ýöräki daýmasam bir ýarym saat. Teýhatda köplenç planlaşdyranlaryňdan tersine zatlar bolýar. Emma hut şol garaşylmadyk pursatlar teýhaty hasda jany we ýatdan çykmajak edýär. Janyňyz sag bolsun. Yigitler, assalamu alaykum. Seredin oglanyň näme zady öwrünç bilmeýän Ýewropa döwletinden gelenler. Şu eýläýat ennige demekda. Şu bayramçylyk bolsa ýa ot, şunu da maňa ýap. İň halama ýa häsedim. Onun nasarı näme nesip edenden şu maşynjykda kredit görnä köpüňi bilýän hem dälsiňiz. Kredit diýen her hil adam duşýar diýär taksçylyk etseňler duşýar Hudaý wa. Ejesi gyýdyn hödürläp berende sen duşup gördi. Hödürläp diýip öýlenjekmi diýen. Öýlenseň bolly, paly, ömrüňe tüýünçe Ýewropa gapyň açdyň paly. Gön ýekece gol. Onun nasarı $300 pul töläp seni satyn aljak bir ýejelik olar ýalyk klientim duşup gördi. Hudaý taýyny estağfurullah. Köpüňizi ýa gidip goý görmek. Erkek diýilýär, satylan erkek diňe satyn alýar. Şolar ýaly oglanlar. Indi ýol herekede degişil bar. Oglanlar Ýewropaga gelýän nara öwrünç bilema o. Şu peşhot görýäňa kapoda minirmel mukanaýda. Afiýetine goý bermeli şu peşhody. Onun nasarı yer goýokmy? Pon barzurlar senki gön barzura min bermeli. Göni ana şonu gowaken. Peşhot gowda. Ýöne barzur gowaken. Sonra ýa janyňy sag bolsun, oglanyň arasynda degişýändirnem, gülüşýändirnem. Kän öl gownumy da alyp bermäň. Ötükmen noňdur da. Sag bolun ýigitler. Geçenki qeýler hakda bir zat şükürläp goýamda, näçeler kommentarylar ýüze çykdy da, ýagny oglanlar hakda bir zat aýda diýdiler. Men oglanlar barda esasy bir zat aýdyp berjek diýdiler. Erkek haçan bir erwet gaharly bolýar aýdaýynmy? Haçanna
erkek bir ajryan wagt bolýar-a. Tırnrokudan çykyp bilen wagt bolar, işden bir ajrak bolup çykyp bilen wagt bolar. Şonu bir görüşdiňiz aýtsaňyz, gowsy erkegiň gaharyny getirmäň. Erkek aç wagty ýok tamara. Bir dogry urun da bir yaraly ýalyk bolýar-da şu aç wagtlar. Özümden şeyler. Şondan wopşam erkekde de gahar bolýar-da. Şolar ýaly bir gaharly wagty. Sizem 10-15 minut sabredin onun erkeklere mara edil towşan ýalaga diýmeýin çiçek ýalyk bolup ýanyňyza süýkün gelýär erkekler. Salam goýmaýa dalan. Men adym Erkin. Men surat alýan. Köçede adamlar rahatlar iyi mümkin olsa surat alıp bolardy. Adyňyz näme? Dawul alıp bolardy suratı. Portretyňyz edäjek. Da? Dawaj. Aşağıda durun. Ага. Смотрим. Ага, класс. Нравится? Нравится? Мне нравится. Hem için köp adam pul ýygnak bilen ok. Diýýärmisin pul ýygnamaly adat etmeli ýa-ni özü näme etdi aýlykdan aýlyga ýaşady. Ine seredin Wabilonyň iň baý adam kitabyna esasy çyzyk gyzyl çyzygy şeýle. Garyp adamlar, garyp adamlar. Birinji bilen pullaryny soýýarlar, galan pulny ýygnajak bolýarlar diýär. Ine baýyma ymtylýan adamlar birinji geregin ýygnamaly pulny ýygnaýarlar, galanyny soýýarlar diýär. Eger şekilde tapawyny düşünmeseňiz, hiç saçan pul ýygnap bilmersiň, pul üýşürip bilmesiň. Näçe gazansaň adam, ýene de aýlykdan aýlyga ýaşarsyňız diýär. Wabilonyň iň baý adamsy kitaby kime gerek o türkmenlerine badyr, işiňizde sürlük. Hiç kime gerekmeyecek bir iş etkenler ve o iş dünya derecesinde meşhur bolýar. Shrek. Başlarda DreamWorks stüdyosunun iň pes dereceli çöken proyektlarynyň biridir. İşinde yanlışlık koyuveren ya da pes işleyen animatörler ceza hükmünde Shrek proyektine geçirildi. Yani bu toporun etçek işleri entek öngödü. Shrek multfilmi çıkanda bu tarih yazdı. Dünyanın ilkinci Oscar kazanan 3D multfilmi oldu. Ve DreamWorks stüdyosuna milyonlarca dolar kazandırdı. Görüşünüz yani, kağıt ulu üstünlükler palçığa bürünt geliyor. Siz hem okumağa, işlemeye, öğrenmeye devam edin. Kim bilir? Şu vatqı balota deyip görýänlerimiz erteki köşkümüz bolar. Sağ olun. İmran Recep. 3, Hacı Erman Mehmet. 2, Ahmet Namzat. 4, Ayday Ögün. 5, Esbita. 1. Bak. Bura öz goşatyň gelýärmem. Burun gelin çarşatyň gelýärmem, özümden. Ýa bulon gelin çarşatyň gelýärmem. Kim oýurdy? Hemrayet. Ýok, Hemraje. Ýa-ni diýdin? 4, 2, 3. 3 diýdin. Hemraje 3 diýdin, 2 diýdin. Hemraje bura geçecekmi? Hawa. Bugün ýerini çarşakmy ýa? Şo birinji kim bolan ýa? Kim diýdin? Espita. Espita diýdin ha? Hapşy Espita aýyrjakmy ýa? Bugün ýerini çarşakmy? 2 bilen. Hemraje bilen Espita. Yerini çalışıp bolan o çalışacak. Diňe ýerini çarşajak. Hawa. Bolýar. Birinji ýer Hemraje diýdi. Siz birinji ýeri kim taýýar? Aşağıda kommentarýaňyza garaşýar. Xitaylar bilen nädip çay içmeli, esasy söwdegarlar ya kim söwda bilen meşgullanýan bolsa, kampaniýalar bilen görüşýän bolsaňyz, size bu maslahat gerek bolar. Şoň üçin goý köp adam biler ýaly repost çygedelim. Ona näme pagnaly. Siz soňky berjek maslahatymy dinläp görüň, söwdegarlar size gaty gerekli bolar. Şoň üçin wideony soňra çenli görüň. Şonyňyzy etmän gaýrat edip halaýan nälerler Xitaylar bödüp çay içip bolarmy towa. Kızgınam bolsa azıcık garaşyň ýa-da ýuwaşdyn bir işek bolun sesli. O Xitaylaň şapyl bolýar sizden çaýyňyzy bödüp işek bolup oturmak. Ala dagalman halaýan nälerler olar. Çay goýjak bolanyňyzda ilki bilen özüňize goýup özüňizi ulu bolsaňyzam gaýrat edip etmäň şonu. İlki bilen myhmana, toýuz çay kimiň elle bolsa çaýnak Xitaylara goýup beriň. Yok ilkimin özüm iş yok bolanok diýmän. Birazajyk kulturany öğrenin.
Xitaylar çay esasy şunýalja gijejek käteje goýup berýärler. Uly käseňizde, uly bakalyňyzda ýokmy diýip oturmak. Berilen zada alyň sebäbi çay bakym sowasyn diýip berýärler ola. Men berjek maslahatym işiňizde gürleşip dynaňyz soňyň çay içip bolan soňyň gitjek wagtyňyz gitmän käňiz sag bolun çaýyňyza diýip gowja diýip sag bolsun aýdyň sebäbi Xitaylar muňa gatyn berýändirler.